Assalamu alaykum arkadagly yurdumuzun bahtiyar adamlary. Assalamu alaykum bolelin durmuşynyň hödürini görüp ýaşaýan edil watandaşlar. Mehriban doganlar, mehriban zigiler, mehriban uyolar, mehriban eneler. Ana görüşimiz ýaly çaltada natly gepleşigimiziň bayramçylyk tany, Täze il tany. Elbetde arkadagymyzyň taýytyna Täze il bayramçylygy türkmen halky ulu depinne bellek geçýär. Ana gepleşigimiziň başynda gahrman arkadagymyzy, türkmen halkymyzy tüýtürekden Täze il bayramçylygyny gutlaýar. Täze iliňiz gutly bolsun. Mehriban tomaşaçylar, çaltadan natly gepleşigimiziň Täze il tanyna biziň meşhur estradamyzyň parlak ýyldızlary, aýdymlary bilen ýürüýte siziň öňüňizde çykyş ederler. Onda näme gepleşigimize başlaýar? Gepleşigimizden daşlaşma. Döwlet Täze illerine ilki näme goýdan gelýär? Her kim ojagyny da berýär. Ana şäherimizden Lowrda şökle bolup şeýler udan bedelýär. Ýaşyl arça goýdan gelýär. Dogry dämi? Dogry aýdýan. Onuň ýene näme goýdan gelýär? Çağızyklan gülgüt goýdan gelýär. Goňşy bolan birek bilen gatnaşyp goýdan gelýär. Diýmek Täze ille maşgala bolup şeýle uly depinne türkmen halky belli. Şu adam illeşlemit şu tagamlaryň başynda bir çağızyklar bilen maşgalalar bilen uly höwes bilen şu gepleşigimizde tomoşa edýänler diýip pikir edýär. Şu tomoşa edýän illeşlemede uly baht arzu edýär. Onda gepleşigimiziň Täze il bayramçylyk tanyny size hödürleýär. Gepleşibide halipa iyleşlemeden gıdıklanyanlarlar kimi çağırdık kaq deyip. Ol aydımçı barada aytsak mehriban iyleşler, ol Zenan aydımçı. Mahmal sesli aydımçıyımız. Türkmenistan'ın halk artisti Sakıdırsın Hocakowa. Sakıdır'dan doğan gepleşigimizde hoş gördük. Birinci bilen size sağ olsun aýdýar, gepleşigimizde wagt tapyp geldiňiz. Elbetde Gahrman arkadagymyzy özüňiz görýäňiz şu ajaýyp bayramçylygy dünýä derejesinde bellemäge bize ähli mümkinçilikler döredip berýär. Ana şu adam biziň telewizionlarymyz, jigilerimiz, enelerimiz bize terede oturanlar diýip pikir edýär. Siziň bir gutly olaňyzy illeşlemede estirdik. Ine şu ýyl biziň ähli türkmen halkymyz üçin, Türkmenistan ýurdumyz üçin, medeniýet sunugat işgärlerimiz üçin iň bir düşümli bagtly bahtiyar ýyllaryň biri boldy. Umuman Täze il bayramçylygy beýleki bayramçylyklardan tapawutlygy bir maşgala bayramçylygda. Her kim öz maşgalasy bilen, çağaçyklary bilen, giýiňden taçak ýadyp bir garnaşlar bilen, dost ýarlar bilen her kimiň öýüne bir agdy birlikde baryp gutlanylýar, sowgatly barylýar. Aýyz baba çağırlyp, garpamyk çağırlyp, şeýle şatlyk şowkun bilen, gow umytlar bilen, gow arzular bilen, ýagşy dilegler bilen her bir insan Täze ile gadam basýar. Menem şu pursatda peýdalanyp, mehriban arkadagymyzyň il ýurt bähwetli halkymyz üçin, eşretli durmuşda ýaşamagymyz üçin alyp barýan şeýle tutumly işleriniň rowaşlyklary beslenmegini arzu edýän. Mundan meýlak ýurdumyz parahat bolsun, asmanymyz arasa bolsun. Ýurdumyzda mudama aýdym sazyň sesi belentden ýanglanyp toýlar ulaşdyn. Her bir türkmen ojagyna naz-nymatlar ýaýylyp dursun. Her bir ojakda şatlyk bolsun, gülki bolsun, çağaçyklarymyzyň sesi belentden ýanglanyp dursun. Mehriban arkadagymyzyň jany sag bolsun, belent başy aman bolsun. Her bir insan ýüregine beslen Täze ille täze arzularyna gowuşdun. Täze iliňiz gutly bolsun. Onda ilkinji aýdymy elbetde Sakıdyr'dan haýr-haýryndan başlar. Mehriban arkadagymyzyň alyp barýan siýasatyny, il ýurt bähwetli işini wasp edýän, ýurdumyzyň ösüşini wasp edýän watanymyz barada aýdym bilen başlasak ýerine düşerim kädýän. Onda gepleşigimiň şu ýerinde aýdyma başlamak hak döwlet çaltadanna.
Oyanlansın parahatlı gaydımım Gelle arzulanan acı ve yamım Oyanlansın parahatlı gaydımı Oyanlansın parahatlı Oyanlansın bir taraflı Bahtiyarlık mukamı Arkadağım aydımı Oyanlansın parahatlı Oyanlansın bir taraflı Bahtiyarlık nişanı sen Parlayaşıl bayrağı Şöhret sana arkadağlı devletim Şöhret sana arkadağlı milletim Dünya dursun Türkmenistan güllesi Oyanlansın parahatlı gaydımı Oyanlansın parahatlı Oyanlansın bir taraflı Bahtiyarlık mukamı sen Arkadağım aydımı Oyanlansın parahatlı Oyanlansın bir taraflı Bahtiyarlık nişanı sen Parlayaşıl bayrağı Oyanlansın parahatlı Oyanlansın bir taraflı Bahtiyarlık mukamı sen Arkadağım aydımı Oyanlansın parahatlı Oyanlansın bir taraflı Bahtiyarlık nişanı sen Parlayaşıl bayrağı Takıdırsın köp sağ bolsun aýdýasynä gow arzuwlar bilen gepleşigimizi gow aýdym bilen başlap berdiňiz. Täze ýyl bayramçylygy münasibetli gepleşigimiz dowam edýär. Näşelerek sorap, takıdyrsyň her bir medeniýet işgär aýdymçy bolsun, sazanda bolsun ilkinji ýerini ýetiren aýdymy ýa-da sazy ýadyna galýar. İlkinji aýdymlaryňyz ýadyňyza düşýärmi? Men şu ilkinji mehriban inelerimizi wasp edýän ineler diýen aýdym aýdypdym, hem zülpüm diýen aýdym aýdypdym. Şu täze ýyla näme mehriban inelerimizi wasp etsek, inelerimizin göwnüni şad etsek, başga şonun gowdaty ýokmy ka diýen. Şoň üçin şu eneleri hiňlenip beräýin. Mümkin. Bizim uluhy waslandyňlar. Kış günlerim bahar bolur balam dize ineler İne yali içilsinler yeni gelecek sineler İne yali içilsinler yeni gelecek sineler Hiçbir nadidine bulmaz gidine yürüne derine Şonun üçün vatanımı dinleyenini derine Dinleyenini yürüne Şonun üçün vatanımı dinleyenini derine Mehriban
nenelerimizin canı sağ bolsun, başları dik bolsun. Hemişe şuňal ajaýyp watanymyzda hiç açan güler ýüzleri solmasın. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Mehriban ýerleşler gepleşigimiziň Täze ýyl sanyna Türkmenistanyň halk artisti Sahy Dursun Hojakowa gepleşigimizi Täze aýdym bilen dowam edýär. Yağmurı kalbin nağalan bir ötüçü bulutun mu güller bilen dolanarın diyenini unuttun mu Yağmurı kalbin nağalan bir ötüçü bulutun mu güller bilen bir fırsattır akval gibi umman gibi gözlerinde ağlaşıptır arzulara ölçü yetler ömür bolsa bir fırsattır akval gibi umman gibi gözlerinde ağlaşıptır gözlerimde ağlaşıptır yaşlığımı pek sevgilim dergâhine ziyarettir hem kâtilir hıyalımda bu dünyada dine dine yaşlığımı pek sevgilim dergâhine Sağa dursun.
täzeydim şeýle ýerine düşüpdir. Bir sesiňizde özüm sağdam, töweleme gowy ýazylypdyr. Bir sözüne görä täzeydimlaň höwri köp bolsun. Täze ille gelecekde täzeydimlara aýdyp şu halkymyza ruhy lezzet paýlamagy tüýtürekden arzu edýär. Gepleşigimizde gelenlere de sag bolsun aýdýar ýene bir gezek. Hemmämize täze il bagyt getirsin. Sag bolun. Mehman ileşler görüşmüz ýary, ana çaltadan atdy gepleşigiň täze ýyl sanyna bir näçe aýdymlary öz başardygymyza çalyp berdim. Şol aýdymlary ana siz çalyp oturýan elbetde bilen bolsaňyz gerek. Sebäbi biziň halipam Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň ýyl ýaşulsy Kakadur Täze funar şolor ýaly şirin aýdymlar döretdi. Özüm şu aýdymlar eýäm halkymyzyň aňyna ýaşaýar, halkymyzyň ýüregine ýaşaýar. Elbetde gepleşigimizde de gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna da Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň ýyl ýaşulsy Kakadur Täze gepleşigimizde gatnaşýar. Kakadur daga salam aleikum. Gepleşigimizde geleningizde köp sag bolsun aýdýas. Elbetde şu gepleşigimizde ana illeşsemedem tomoşaýda oturan bolsa gerek. Şu bayramçylyk sanyna bir näçe aýdymçylar saýlanlar gatnaşyp buna öz gutluglaryny, öz aýdymlary bilen saýlanlar bilen çykyş edýärler. Dizem buna halipa hökümünde bir gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna bir halipa gutlugyny bir illeşsemede ýetirdik. Onu Kakadurda halipa gedek sizde. Täze ýylymyz bilen bütün halkymyzy
Mehriban prezidentimizi, hormatly arkadağımızı tüýs ýüregimden gutlayan Täze il ýurdumyza täze üstünlikler getirdin. Men ýadymdan çykmajak pursatlar boldy. Mehriban arkadağımyz maňadan sonu diýişgärleri bilen birlikde maňadan şad herpaýyny yapdy. Men şoňa begenjimin çägi ýok. Bu şad herpaýlaram bizi ýene işlere borçly diýdi bizi. Sebäbi hökmany uratda adamyň ýüregi joşýa, adama täsir edýär şoň ýaly herpaýlar. Her kime şoň ýaly herpaýlar alyp durmak nesip etsin. Awal. Hakyrda eger mümkin bolsa, gelin ýyllarymyz wasp edip bir aýdym-aýda ýaly bayramçylyk sanyna gepleşik. Hudaý ularla muradyň sözlerine döredän aýdymyz bar, gelin ýyllaryň diýip. Şonu ulu howasly ýerine ýetirip beremler. Onna dowam edeli. Herkime gözleri ballanır gelin gıydıram nazar salsa derman bolur derdine gözleri melhemdir o gelin gıydıram gözleri melhemdir o gelin gıydıram sözler o şirin şirin kalbinde kan gussa kalır mı urun durmuş güllünür o gelin gıydıram durmuş güllünür o gelin gıydıram dünyada tapılmaz alhamdur o gelin gıydıram durmuş alhamdur o gelin gıydıram Zaydan bağıtları parlaktır yüz günnün aydan mehrden hormatdan silah serpaydan payları bollonur o gelin gıydıram payları bollonur o gelin gıydıram mehrden hormatdan silah serpaydan ayları bollonur o gelin gıydıram ayları bollonur o gelin gıydıram hayati kalkanur o gelin gıydıram Köp sawal halipa canım sağ olsun ana şular ýaly manili aýdymlarymyzy, enelerimizi, gelin ýyllarymyzy bular ýaly bayramçylykda wasp etmelik mümkinim däl. Köp sağ olsun aýdýas. Halipa ýanky şol döreden aýdymlaryň içinde bir ýerine düşen aýdym bar, Ýyl Sultany. Ýani şol gepleşige Sowy şahyr, mere şahyr. Mere şahyryň sözüni şonu bir hinlenip beräýil eger mümkin bolsa.
Aytsam senin vasfını razıdır il sultan. Aytsam senin vasfını razıdır il sultan. Cahan esem keşfini hükmürvan yol sultan. Cahan esem keşfini hükmürvan yol sultan. Musfan sen geliriyle husnun ay bilen günü. Musfan sen geliriyle husnun ay bilen günü. Belki kumanım senne oynar elvan hal sultan. Belki kumanım senne oynar elvan hal sultan. Sarayında köşkünde yüzün kokarmış günde. Sarayında köşkünde yüzün kokarmış günde. Yigitler senin aşkında pervane dek gül sultan. Yigitler senin aşkında pervane dek gül sultan. Şahir miret min duşun eşitsin ardı mi kuşun. Şahir miret min duşun eşitsin ardı mi kuşun. Hasap eyledim yaşın aynı vaktim bil sultan. Hasap eyledim yaşam aynı vaktim bil sultan. Pervane de kul sultan oynar elvan hal sultan. Köp sağ ol Halipa. Canına sağ olsun, Täze ýylyň gutly bolsun. Şuraya ýaly bayramçylyk gepleşiklerimiň gelip şu şähertleriň arasynda elmedamda çykyş edip halkymyza ruhly lezzet bermeňiz tüýsürekden arzu edýär. Täze ýylyň gutly bolsun. Merhaba ileşer gepleşigimiziň täze ýyl sanyna biziň meşhur aýdymçymyz Ferhat Ataýew gepleşigimizi aýdym bilen dowam edýär. Her gün ölümü baktım edildim seni bir yere razı olay dertimi edildim yok korkum da yok sen gibi
her arzuna koyuyan seni. Senin bilen geçersem tücü günlerimi. Bahtım eğdirim seninle bir yeri. Radip olay der sevime eğdirim. Yok, korkumu tayyar. Sen kimin can ya? Yok bu dünyada. Yar yok, yok bu dünyada. Korkumu tayyar. Yok bu dünyada. Yar. Korkumu tayyar. Sen kimin can ya? Yok bu dünyada. Yar yok. Korkumu tayyar. Sen kimin yar ya? Yok bu dünyada. Ferhat gepleşigimizin Täze il sanyna sizi hoş gördük. Täze il bayramçylygy elbetde Türkmenistan döwletimizin ähli raýatlaryny görsün ýaly bizin studiýamyzda sazanlarymyzdan ählimizden bir mähirde ýylgyryşlar bilen gow arzuwlar bilen arzuwlykda garşylap otyrys. Eýil arkadamyzyň saýatyny näme Täze ille sizde ähli gowluklar arzuwlaýas. Eger mümkin bolsa şu gepleşigimizin Täze il sanyna gutluglaryňyzy eşdäýsek. Awal döwlet kahraman arkadamyzy o Täze il bayramçylygy bilen tüýsüremden gutlayan watandaşlarymyzy, illeşlerimizi, ähli o maşgalalary tüýsüremden Täze il bayramçylygyny gutlayan ýene-ki ýyllarda da ullon toýlamak nesip etsin. Bayramçylygyny gutly bolsun. Arzulan hasyl bolsun Ferhat. Gepleşigimizin bayramçylyk sanydyk, özüm Täze il sany. Eger mümkin bolsa ýaşlyk ýaýlymynda ýaşanmadan has bir söýüp dinleýän, gowurt dinleýän aýdymlar bilen dowam edäýsen. Ulu höweslendi. Bile bolmadı günlermeden seversen özüm ağlama. Meni süyenim sorama. Oh, senin umidin yine yanar. Senin belinde yanıyor. Düşürmedin mi bu yana? Yetip bilmedi arzumuzu geçen günlerimizde koyar. Mensizliğini duy sen yar. Benim sözlerim benim için yüreğimden çıkarmak kıyın. Bolsa da unuturun yar.
Ferhat köp sağ ol. Gepleşimizin täze ýyl sany, näme gepleşimizde mihman hökmüne gatnaşan aýdymçylarymyzdan her sefer täze ýyl sowgat bilen gelýärler. Täze aýdymlara garaşylýar, elbetde aýdymçylardan sen haýsy aýdym bilen täze ýyly garşylaýan? Men şu gepleşige Täze ýyl bayramçylygy münasibetli bir obadan söýgäýdym getirdim. Mümkin bolsa şonu ýerine ýetirip berä. Elbetde mümkin. Ona mehmanleşer gepleşimizin täze ýyl sany ýörýetesi üçin dowam edýär. Aysamaydım duyarın, aysamaydım duyarın senin şanına. Aysamaydım duyarın senin şanına. Güle güle karaşan gelsene gülnara. Şadiyan oğlanı koydum pervana. Oy fikire batıp aklım hayrana. Süydüm şol güzeli gayan hayrana. Düşünere vakkunni, düşünere vakkunni gelsene gülnara. Düşünere vakkunni gelsene gülnara. Güle güle karaşan gelsene gülnara. Şadiyan oğlanı koydum pervana. Tekide günün barana yalyali. Günlemin görmesem şanşa alyali. Düşünere vakkunni, düşünere vakkunni gelsene gülnara. Düşünere vakkunni gelsene gülnara. Güle güle karaşan gelsene gülnara. Şadiyan oğlanın koydum pervana. Aysamaydım duyarın, aysamaydım duyarın senin şanına. Aysamaydım duyarın senin şanına. Güle güle karaşan gelsene gülnara. Şadiyan oğlanı koydum pervana. Oy fikire batıp aklım hayrana. Süydüm şol güzelin boyan hayrana. Düşünere vakkunni, düşünere vakkunni gelsene gülnara. Düşünere vakkunni gelsene gülnara. Güle güle karaşan gelsene gülnara. Şadiyan oğlanı koydum pervana. Döwlet ine görüşmedi ýaly. Gepleşigimizde bir näçe aýdymçylar, sadanlar gelip mutluluklaryny beýan edýärler, saz çalýarlar, aýdym aýdýarlar. Näme sadanna bolmam bir durup bolanok da gepleşigimiz bayramçylykda nädir aýdymçylarymyz gelýänçe özümden bir başardym bolsa deň edip berä el döwlet. Ruhy başlan halifa.
açılsa parlar Gelsem nedlim seyrana tenimle vurdap Dünyam yalana dünyam fallana Neçine ettimde gülüp sonuncu alana Dünyam yalana dünyam fallana Neçine ettimde gülüp sonuncu alana Neçine ettimde gülüp sonuncu alana Neçine ettimde gülüp sonuncu alana Ana mehran ilesler görüşmedi ali. Elbette şu sazanda durup bolanok sebebi aydımçılığımız özümüz görýäňiz sazandymyz joşup aydym aýdýarlar, saz çalýarlar. Indi döwlet gezek kiminki? Gerek halife elbetine ididar kadamydyň saýatynda bir maşgala bayramçylygy diýilýär, täze ýyl bayramçylygy. Şonuň üçin hem şu maşgala bolup sunwat äleminde özüni tanadan biziň zenan aýdymçymyz we Türkmenistanyň at gadanan artisti Züleyha Kakaýewa. Ece ece nem üçün kuşlar bile sayrayar Şeydip olur cahana salamatlık
Mehriban illeşler ece näme üçin diýen aýdymyny Türkmenistanyň at gadanan artisti Züleyha Kakaýewa ene öz mehriban perdendi Hatice şeýle dejekse Zöhre bilen bilelikden gepleşimiň täze il sanyna şeýle ajaýyp ýerine ýetirip berdiler. Züleyha täze iliňiz gutly bolsun, maşgalaňyzda agdy birlik getirsin, täze iň gowy arzuwlar bilen gelsin. Sag bolun. İlki bilen şu Täze il bayram bilen bütün Türkmen halkymyzy, mehriban gahrman arka dağymyzy, kärdeşlemedi, çaltadanna gepleşiginiň agdy bir dörejilik toparyny tüýtürümden gutlaýan, goý şu arzuwlaryň hatyl bolýan ýylyna, arzuwlaryň hatyl bolýan bayramyna hemmäňiziň arzuwlaryňyz hatyl bolsun, toýlaňyz toýlaşdym. Eger mümkin bolsa näçigilemizde biz soraglar taýarladyk. Hatijejigimize şeýlerek sorag. Hatijejigim, sen Täze ile haýsy sowgada garaşýan aýaz babadan? Men lukman bolasym meli, aýzawadan hem lukmanyň egneşiklerini sargasym meli. Inni Zöhrejigim Täze ile aýaz babadan sen näme garaşýan? Men bir kitaba garaşýan, kitap okuman men gowarýan. Bize de gyzykly illeşdirmede näme kitap? Halk ertekler kitabı. Ertekler okuman gowarýan sen. Berekella tuwaleme. Onna Täze ile arzuwňyza ýetmäge bizem size arzuw edýäs. Onna ýene de Züleyha dogan näýil bilen dowam edelne. Çağajyklar bilen elbetde. Balam diýip bir aýdymyza çağalar bilen bilelikde ýerine ýetirýän aýdymyz, ýyleşlemede de towgat bordun. Çağacık şaturmuşda yayına, bal çağacık bökçöklüde oyna, bal çağacık bökçöklüde oyna. Çar bağları da bilbil bolup tayra, tintin umit ardulamda bala, tintin umit ardulamda bala. Şatlık şoğun gülkü tenne cane, cane, üy ocuğun görkü tenne cane, cane. Adam dadın bağıtı tenne
Gülü hadoğan tuğulumuna çaltalar natlı gepleşimizin bayramçılık tağınına, Täze il tağınına şu çağazıklar bilen gelip bizim gepleşimizde uğuşkunu verdiniz, uğdunluk verdiniz, mehir payladınız, aydım aydıp verdiniz. Çoğun için size yine de bir gedek tağorsun aydiyat şeylelikten jigilenmede devlet soğutlarını qoğuşur oluyor. Täze illi ayadava da yürüyte qoğuşur yankı diyen soğutlarını. Ona jigilenmez soğutluğunuz kutlu olsun. Mehriban ilişler. Täze ilimiz kutlu olsun. Devam ediyat devlet ne aydımçılığımız şu at kutlap gelip turlu şeyler. Ödürüm yürekleri coşup durna. So yürekleri coşan aydımçıyımız. Hayır aydımçıyımız. Yaşamıdın söýgüsini gadanan aydımçymyz Begenç Çarif. Aşkavada, gelin aşkavada, cennet göreydisin, gelin aşkavada. Aşkavada, gelin aşkavada, cennet göreydisin, gelin aşkavada. Görünür hayranla, görmedi garmanla, adın dünya dolu, gözün aşkavadım. Hayranla görmedi garmanla adın dünya dolu gözün aşkavadım. Aşkavada gelin aşkavada cennet göreydisin gelin aşkavada. Aşkavada gelin aşkavada cennet göreydisin gelin aşkavada. Aşkavada, gelin aşkavada, cennet göreydisin, gelin aşkavada. Aşkavada, gelin aşkavada, cennet göreydisin, gelin aşkavada. Aşkavada gelir doktor, gelir doğanlar, bütün yeryüzünden bize. Aşkavada, aşkavada, gelin aşkavada, cennet göreydisin, gelin aşkavada. Aşkavada, gelin aşkavada, cennet göreydisin, gelin aşkavada. Aşkavada, gelin aşkavada, doğru değil mi? Cennet göröydiysen, gelin aşkavada. Berekellah. Sağdan ödünkü sözüm şeyler mi? Berekellah, begenç. Men sağdan hükümünü, begenç tuğulumu, öz aydımını, öz sesini uğra, sağ kuralları ulanışımın berekellah diyen. Täze il mutlu olsun. Sağ olun. Täze iliniz kutlu bolsun hormatly watandaşlar. Menem ähli türkmen halkymyzy, gahrman arkadamyzy Täze ili bilen tüýsürügimden gutlaýan. Täze il size täze bagyt getirsin.
Beýenç köp sag bol täze ýylyňyzy bilen gutlaýat. Bizem sizi maşgalaňyzda awadançylyk, awatlyk, tüýsürüňizden arzuw edýärsiň. Beýenç şarif diýilene mehran ilesler, pes saýly, mylaýym, owadan owarly aýdymlar gözüňe gelýär beýenç. Sen hemegem tuwalama ýaşlyňa garamazdan şol öz dinleýijilerini, öz muşdoklaryny, öz döredýän aýdymlaryň arkaly gazanmak başaran ýaş meşhur aýdymçy bolup dursaň, eger mümkin bolsa gepleşigimiziň täze ýyl sany bir mylaýym owarly aýdymyň bilen dowam etseň. Ul höwes bilen. Gözlemden aktın yüreğime, geyçelim yanını koyma. Akbalım bana bağla, seyenim, seyenim. Gözlemden aktın yüreğime, geyçelim yanını koyma. Akbalım bana bağla, seyenim, seyenim. Açılan be güller gülüm, dine sen için. Oraya yüreğimlelem dine sevişin. Açılan be güller gülüm dine sevişin. Oraya yüreğimlelem dine sevişin. Salgımda koyma sevgim, yolunda koyma gözlerim. Bağıtımı sana bağladım seyenim, seyenim. Salgımda koyma sevgim, yolumda koyma gözlerim. Bağıtımı sana bağladım seyenim, seyenim. Açılan be güller gülüm, dine sevişin. Oraya yüreğimlelem, dine sevişin. Açılan be güller gülüm, dine sevişin. Anan yarım geleceğine, anan yarım seveceğine, yüreğime yazacağına, minin adım seyenim. Anan yarım geleceğine, anan yarım seveceğine, yüreğime yazacağına, minin adım seyenim. Açılan be güller gülüm, dine sevişin. Oraya yüreğimlelem dine sevişin. Açılan be güller gülüm dine sevişin. Oraya yüreğimlelem dine sevişin. Seyenim, seyenim. Oraya yüreğim sen deyip seyenim. Berekelle, gaty gowaydym bolupdyr. Bir ýyly sözlerim aýtdyňça aýdasyň gelýär. Ýani sağlanlar bilen bir ýyl hinglenýär şeýler. Ansat ýardymda galýar. Begenç gepleşigimizi ýene bir aýdym bilen dowam edeli. Nähili aýdym aýdyp bereli? Indi kaýdyp berjek aýdymym, heme söýüp aýdymy? Hemem şowkun aýdym. Onu gepleşigimiziň bayramçylyk sanysyň ünslerimiňe dowam edýär. Onu begenç näme diýär? Çaltadanna. Gel gülüm, yüreğim sen deyip uruyar. Gel gülüm, gözlerim yoluna bakyar. Geçirsem sen bilen süýje günlerim. Gezeli yadaman söýgelemin. Gel gülüm, yüreğim sen deyip uruyar. Gel gülüm, gözlerim yoluna bakyar. Geçirsem sen bilen süýje günlerim. Gezeli yadaman söýgelemin. Onu doýly bargady, onu doýly yürekdäki
söylemin. Gel gülüm, yüreğim sendip uruyar. Gel gülüm, gözlerim yoluna bakar. Geçirsen sen bilen sücü günlerim. Gezeli yadamam söylemin. Al seninki yüreğimdeki sevgi, al seninki bu dünyada var zadım. Boynum sana bir aşık, enni barayan yollar aşık. Yarım senin yanına, onu da öyle var zadım. Onu da öyle yürekteki etleri. Boynum sana bir aşık, enni barayan yollar aşık. Yarım senin yanına. Gel gülüm, yüreğim sendip uruyar. Gel gülüm, gözlerim yoluma bakar. Geçirsen sen bilen sücü günlerim. Gezeli yadaman söylemin. Gel gülüm, yüreğim sendip uruyar. Gel gülüm, gözlerim yoluma bakar. Geçirsen sen bilen sücü günlerim. Gezeli yadaman söylemin. Gel gülüm. Ben sana köp sağ olsun Nadia. Goy Täze il sana da maşgalaňyza da Täze bagt getirdin. Köp sağ ol. Inni halipa her bir aydımçyny, belli bir aydymy ýa-da aydymlary şonu halka tanatýar. Inni gepleşmeden inni kim mihmany? Inni kim mihmanyň bir aydymyny bilelikle hemleneli. Bileşmeden şol aydym üstüne belki tanar. Ayt adyň näme, Leyli mi lele, cennet mi ya maya. Mehriban ileşler, elbette bizim gepleşigimizde meşhur aydymçymyz Eldar Ahmedow.
Mehriban ilesler nähili biziň uwudan aýdymlamamız bar. Buňkunny arkadagymyň saýetinde täze ille şu täze saz gurallar bilen täze uwuşkuny bilen aýdymçylarymyz ustatlyk bilen ýerine ýetirýärler. Ilki bilen Eldar täze il bayramyňyz gutly bolsun. Ýaş aýdymçy hökümünde bir ýürek joşguny, täze il joşguny illeşlerimiz bilen eger mümkin bolsa paýlaşaýdan. Töt sizin. Köp sağ olun Kerim Halipa Devlet. Ine ilk bilen şu gepleşigiňizde çağıranyňyz üçin size köp sağ bolsun aýdýan. Pursatdan peýdalanyp şular ýaly owadan sahnalarda çykyş etmäni uly mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadamyzy köp sağ bolsun aýdýan. Gahrman arkadamyzyň jany sağ bolsun. Alyp barýan işler elmi dama rowaj alsyn. Gahrman arkadamyzy täze il bayram bilen tüýsürem bilen gutlaýan Edil arkadamyň jany sağ bolsun. Alyp barýan işler elmi dama rowaj alsyn. Halipa eger mümkin bolsa Eldara bir soragym bar. Mehriban ileslerine täze il bayramçylygy bu bir maşgala bayramçylygy. Elbetde giňden toý deserthanlaryň saçaklamadyň başyna agzybirlikde täze il süýji tagamlar bilen, gow arzular bilen garşylaýatsa, aşhanada täze ille Eldar bir näýlek? Sen özüňi görýänmi, gödüňni getirýän, mümkin bir gow tagam taýarlaýyp bir maksat edinýänsiň, bir çagajyklaň bilen maşgalaň bilen bir ýerýäli. Täze il her türlü naharlar bişirilýär, her kimiň ojagynda. Ýöne şu bişirilip durka men özüme nahardan kan başym çykanok. Ýöne şu bişirilip durka baryp arasyny ilk gaýtmaz etim bar. Onuň akşama çelmeni ýem doýýanna. Eldar doğrudan Türkmeniň bir näçe nazamatlary bar da. Ana Türkmen palawy bar, manty bar, dogruma bar, ýarma bar, böyle bir näçe tagamlarymyz bar. Şu tagamlaryň Türkmen taçagyny bedýär. Biziň ýurdumyzda arkadagymyz aýdyny bir näçe mihmanlar gelende şu Türkmen tagamlaryny dadýarlar da. Şoň üçin her bir Türkmen ojagymyz arkadagymyň saýetinde taçagymyz elmedagma bol bolsun. Ona Eldar ýene-de bir şowkun aýdym bilen dowam edäýär. Näme aýdym aýdary? Eger mümkin bolsa täzelikde söýg aýdym işledip täze mümkin bolsa siziň gepleşigiňizde şonu ýerine ýetirip beräýin. Gepleşigimizde dowam edýär. Eldar gepleşigimizi görýänmi insanlarny? Elbetde görýän. Ne gepleşigimiziň şu ýerinde çal sadanna. Gidende dağlı kaygılar yerimde suratın derine elim balsadı yerlerinde sensiz geçmeyer günlerim gelmez mi yarım bilmerim dalanıydı bolmağın dalam Qarışmakda sanlı güllerim Aynı, yarım aynı Unutma beni aynı Aynı, canım aynı Unutma beni aynı Nevlerin belin serederdin Yalnızca mehrin bilin Seyin kalbimi yer ederdin Sensiz geçmeyer günlerim Gelmez mi yarım bilmerin Dalanıydı balmağın lalım Qarışmakda sanlı günlerim Aynı, yarım aynı Aynı, aynı Aynı, canım aynı Unutma beni aynı Ah yarım senin
Eldar Ahmedova köp sağ bolsun. Nädýäs Eldar ene gepleşigimiz dowam edýär. Gepleşigimiziň dowamynda dene bir her hil depkinne, dürli sagyralaryň näme kömek etmegine, ýerine ýetirmegine aýdymlar bilen dowam edýär. Sen mümkin bolsa şu arkadamyzyň saýasynda ýurdumyzda täze näme sagyralalar gelip durna biziň ýaşdakinli sadanlarymyz hem şol sagyralalar aýdymlaryň içinde ullanýarlar. Bir şolar ýalyk täsin sagyralaryň sesleri bilen döreden aýdym bilen gepleşigimiz dowam etsek. Onunla gepleşiminin bayramçılık sany devam edýär. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Yaşlığımdan kalbimdaki arzularım men hiç doymadım senin bakışlarından seyen yarım yok gitme benden yüreğimden o kalbimda sen yüreğimin kirmir uryan canım gel men garaş ya arzum armanım sensin yarım geceler yekece yalnızladım yürekdime uçurar menin dertlerim geceler düşende atmana gözüm yıldızlığın içinde gören gözlerim yok gitme benden yüreğimden o kalbimda sen yüreğimin kerbar uryan urması canım gel men garaş ya arzum armanım sensin yarım sen yüreğimin gel men garaş ya sen yüreğimin kermir uryan urası canım gel men garaş ya arzum armanım sensin yarım sen yüreğimin kermir uryan urası canım gel men garaş ya arzum armanım sensin yarım Eldar size köp sağ bolsun Nädýäs. Täze ýylla maşgalaňyzda agda birlik, bagyt şatlyk, gülki sesler ýanglanmagyny tüýsüremden arzulap, näme gepleşigimize gatnaşyp, şeýle gowy aýdymlary ýerine ýetip beren üçin köp sağ bolsun Nädýäs. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Köp sağ olun. Sağ olun. Täze ýylla täze arzularyňyz hasyl bolsun. Sağ olun. Mehman illeşel gepleşigimiziň täze ýyl sany bayramçylyk sany dowam edýär. Edid arkadamyzyň saýasynda medeniýetimiz, muňutymyz gün gelýärse barha ösýär, özgörýär. Ene zehinli sadanlarymyzy ýüze çykarmak maksat bilen arkadamyzyň saýasynda bir näçe bäýatleşikler geçirilýär. Olardan sanap geçdik Halipa. Merzen däneleri. Ýanglanýarym.
Şeýle de altın atır telebätlesigi. Elbette ýylyň parlak ýyldady telebätlesigi. Ana şunu mehriban ýeler ýa-ni özüňizem toňaşadan men soňa berip öz aýdymyny, öldürýän aýdym şeýmiz. Ýylyň parlak ýyldyklarynyň biri Beýmurat Annamuradov. Beýmurat täze ýylyňyz gutly bolsun. Menem ilki bilen mehriban arkadaşlarymyzy, ýylleşlerimizi, sizi kardeşlerimizi, halifalarymyzy, ähli dost ýarlarymyzy Täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsürümden gutlaýan, sebäbi Täze ýyl bayramçylygy bir maşgala bayramçylygy, iň bir garaşylýan bayramçylyklaryň biri. Şu Täze ýylla jan saglyk, agdybirlik, arskal döwlet, bereket arzu edýän. Beýmurat ýa gaýtysymyz ýaly öz aýdýan aýdymlaryny özüň döredýän. Başardygymdan. Owa ýöne şol döredýän aýdymlaryň halkymyz gowy kabul edýär. Şol aýdymlarda bir täze saz gurallar sesin ulanýar. Şol saz gurallar barada gepleşigimiň ana şu täze ýyl sanyna bir näil saz gurallar ulanýar, näil sesler ulanýar şol täze aýdymlarynda. Gowy soraw berdiňiz halipa. Mehriban gahryman arkadaşymyz bize ähli wagtda görellik mektep bolup durýar. Bizem hormatly prezidentimiziň şeýle görellesinden uğralyp işleyen sazlarımızda şu DJ saz gurallarının seslerini ya da olmasa beýleki saz gurallarının seslerini başardığımızdan aýdymyň içine goşup odanlamaga çalışýar. Beýmurat, şu aýdymlarynda şaky düşögi depkini elmedama täze saz gurallar bilen düşögi gidýär. Ýöne üstünden şu milli saz gurallarymyz bolan dutary aýdymlarynda köpülenýär. Şoň üçin men sazan hökümine şoňa begenýän, gowanýan gelecekde de şu täze ýyl, täze aýdymlar aýdyp halkymyň göwnüne turýan aýdymlar döretmäň tüýsürekden arzu edýär. Halipa dogry ellek geçdiňiz. Başardygymyzdan şu milli saz gurallarymyzy estrada aýdymlarda da ýankyýalyk, aýdyşyňyz ýalyk düşöklerini has döwre wap sesler bilen üstünem milli saz gurallarymyz bilen bezemäge çalışýar. We ýene şolar ýalyk aýdymlaryň birini gopuz saz guralymyz bolannym. Häzir şol aýdymy mümkin bolsa ýerine ýetirip bereyim. Ondan bilelikde diňläni, onu gepleşigimiz şu ýerine bayramçylyk sanyna. Çal sadanna.
Doğrudanım aydımlanma Demirhat bir joşkunla aydımlanma var. Sazanda bol durup bolanok. Şoň üçin şu saz gurala gelsen bir aydym aýdyp berýär ustaýdy. Onu şowhunly hasam şu saz gurul bilen bedelje gaýdmayda el halipa. Aýdaly. Ona näme diýär? Çal sazanna. Köp sağ ol. Joşkunla aýdym eken, ýa-ni saz gural bilen bilelikde bir şowhuny ýerine ýetirdik. Gepleşigiň şu ýerine indi näle aýdym aýdyp berjek? Halipa gepleşigimiziň şu ýerine pursatdan peýdalanyp ilki bilen şu bize ajaýyp zamanany eşiretli durmuşy peşkeş beren Mehriban gahrman arkadagymyza sag bolsun aýdýan. Owa biz medeniýet sunmat işgärlerine mudama görellik mektep bolup bize ak ýollar açyp berýär. Ähli medeniýet sunmat işgärlerine halipalarymyza, ýaş zekinlerimize öz şahser paýlaryny ýapýar. Şular ýalyk uly mümkinçilikler döredip beren Mehriban gahrman arkadagymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý Mehriban prezidentimiziň belent başı elmydama aman bolsun, jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýurt bähwetli, halk ähmiýetli alyp barýan ähli ajaýyp işleri mudama rowaj alsyn. Halipa gepleşigimiň şu ýerine watanymyzy, ýurdumyzy wasp edýän aýdym ýerine ýetirip beräýin. Ona uly höwet bilen diňläli.
Beýmra size köp sag bolsun aýdýas. Tungatda, durmuşda üstünlükler ýar bolsun. Edil arkadaşymyzyň saýasynda bagtly ular elmidama siziň ýaraňyz bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Sag bolun. Mehriban doğanlar, mehriban illeşler görüşmedi ýaly gepleşigimiziň täze il bayramçylyk sany şul aýdym saatlardan ibarat. Toraýjaňyz Halipa mehriban illeşler, edi tomaşaçylar, iň gowy arzulary bilen, täze il bayram bilen tüýsüremizden mübarekleýär. Edi arkadamyzyň saýasynda mehribanlar görjeňiz diňe gowluk bolsun, hormatly prezidentimiziň, biziň hak howanlarymyzyň, biziň arkadamyzyň elmidama belent başı aman bolsun, jany sag bolsun. Goý täze 2020-nji ýyl arkadamyzyň saýasynda siziň ähliňize diňe bagt getirsin. Şu gepleşigimizde gatnaşyp gowy aýdym aýdyp beren smody işgärlerinden ana sazanda ýigitlermede köp sag bolsun aýdýar. Goý elmidama şu her bir türkmen ojagyny, türkmeniň owazy, türkmeniň dutary, türkmeniň gyzagy, türkmeniň gopdy, türkmeniň gargy tüýdüginiň sesiniň ýanglanmagyny tüýtürekden arzuwlaýar. Ýene-de ýagşy günlerde görüşýänçek, täze ille görüşýänçek. Hoş sag bolun.